birine duşup üç güläýse, ol-a üç gülse gapdalyndakyam süpürip çyksa. Onuň-a guwanýan teatrymyz şu. Teatr nirde bor? Toşna Gorbatyň ýanynda. Ýa Howuzhan ýolda. Hudaý saklasyn. Öň ýöne men kiçjik bir broşýur okadym. Ýaponiýaň medisinasy gülkini ömre deňäpdir. Ä, kosmetologiýa ylmynda, mysal üçin, aramda lukmanlar bolsa bilýändir, kosmetika, fotografiýa. Şuny tekizlemekde iň gowy derman diýýär. Ýüregiňi, ýüzüňi, aý umuman hemme ýeriňi gülki goraýar. Dogry gülki gorap bilýär. Mysal üçin, oňat edip gülmeklik ýüzüňe ýygyrt düşmegine on ýylla dagy garşy durubilýär. Jepleşip. Ýüregiňi dykylma kesellerden, infarkt, miokard, parok, organizm dykylmalaryndan, aý garaz, paraliç-paraliçdanam, güm samsyrap gelen ýarym stawka ajardanam birki gezek sypdyrýar. Ezraýyl güm samsyrap bolsa. Bu ýarym kommersantlar ýaly nemeler bolsun. Şondanam sypdyrýar. Ýöne dogry gülmeli. Dogry gülüp bilmeseň, onda ýaňky aýtşym ýaly ballysyny täzeleýärler. Men şu zady şunda goýup işlesem takyrdysy az boljak ýaly çakyny alýaryn welin. Haý, gyzyl balak algyň alybilseň sende güýj-ä bar diýýärmiş-dä ol. Şuny elleseň gorkýan bolýar, hä? Şeýtsem gowy bolýar. Men owadanmy? Owadandygyny hälem biri aýtda. Sen ýaňy owadan ýöne diýdi, nan iýen wagtyň lagryň bakyp otyr diýdi. Sen näme diýsem işdäňi açýaň diýdi. Nädip diýsem agryň bakanda diýdi. Bäriň bakanda näme diýseň bäriň bakanda iç goşuň nädip getirýär. Gyzýarmy şoň ýaly owadana? Ýok biziň tohumymyzyň bolşy şoň ýaly. Zaň ýaman krasiwy da. Azajyk Şu twitterisini haýyş edýän peseltseňizläň gaty bolýa gaty bolmasyn men özüm gygyraýyn sebäbi oturan jemagat näme almaly eken Otkuda otkuda nirden alsyn puly lezzet almaly ezýet almaly däl ezýetini görüp gelendirler gurbanlyk berjek bolup ýöne gurbanlygyň tertip düzgünine serediň. Pylança-pylança zadyň bolmaly, şu zadyň bolmasa gurbanlyk bermeli däl. Şony bilýäňizmi şu ýagdaýlary? Şo, şu, waý. Ýedi kile kümşüň barmy? Ýedi kile kümüş adam başyna. Ojakda alyp çaga bolsaň, alyp çanak başy bolsaň, 42 kile kümüş gerek. Adama 30 goýundan ony bilýäňiz. Her kime-de pylança düwmen. Ýetmeli onam dollara öwürsek, adam başyna bir bary-ýogy ýedi-sekiz müň dollardan düşýär. Zapas dollaryň ol, bergiň däl. Her gezek şo bergiňi aýdýaňyz. Algydar, senem şo baýry gününe goý-ow. Aýdyl-a ýok diýip. Ýok! Bolsa bereris-dä, näme ony. Ýöne atalap durduň-aý. Şu neresse gabat gelse zorýar. Şu neresse-de bir kiçiler diýýärler, oňa düşüneňok. Berjek-dä diýdi, erkek adamyň sözi bir bolar. Alaňok şony. Bularda kim keýp edýär-aý? Tak şto algydarlar arkaýyn boluň, alanyňyzy almarsyňyz. Biz sözümizde tapylýan halkdyrys, sözümiz iki çykmaz. Ýalan aglamagam ýalan gülmek ýaly. Il şeýdip aglaýar, il şeýdip gülýär diýip gülmeli däl, şeýdip aglaýar diýip aglamaly däl. Ine mysal üçin mysal. Biri gülüpdir. Ýöne Halkuňkurak, toşna, Gün pylankurak, ýarym stawka. Ölüpdir. Dogry ölüpdir. Öleniň ady gazak eken. Türkmenleň bir gowy däbi bar, Şu gün agşam ýogalsaň, Daşoguzdan Türkmenala habar barýar. Ertir onda çykarýas, gijä galaýma diýip. Türkmen şoňa ýa ölýär, ýa ýetişýär. Indi myhmanlar Geldim diýip soňky taýda tamada zat ýok-da öldi. Özleri bildirýär-de. Garaşýaňyz barmy diýilýär, pylany reýtingde garaşalyň diýilýär. Onuň ýanynda-da ýuwa girýärler. Gelin-gyzlar bilýän däldir ony, erkek adam guý. Bularda-da ýuwulyp ugradylýar. Hawa, şuny. Olaram paşti adam-ow. Onuň ýanynda dört sany garry elini üstünlikli girdiler ýuwa. Dünýeden gaýdany pek idegýärler. Hemme tarapda. Aý bir günlük suw guýdularmy, guýmadylarmy ýaňky togry bilen özüne gelipdir. Ors milleti adam togursa palçykda goýýar. Endamyndan tok aýrylar ýaly. Biziňkiler bolsa srazu hormat edip gury çägäniň üstünde ýatyrýar. Çig goýlanoklar. Bir günlük suwa-da özüne gelip gözüni açdy. Ýuwup duranlaryň birini tanady. Pylan kaka diýip ýapyşdy-da onuň yzyndan. Eliňi çek-aý. Çek eliňi! Oý! Ne wynujdaý, aý! Ýa küllük bilen ordany tekizlärmi? Bir günlük suwa gözüni açan bolup-aý. Iki günlük guýsaň turjak-aý şu. Gapdalyndakan saňňyldap, bir oýnap durdy. Çyk-çyk-çyk. Sakgallaş! Şuny Öldi diýip, ýuwan bolup dursa diýip, şunyňy diýýändir. Ýok-laý, şu posýolyň özüniň häsiýeti şeýle. Men bulara belet. Dola. Dolardylar onam kimidir mugt mata. Iň soňky agaç sallançaga salyp eginden alyp alyp çykyp ugradylar welin, meň jigim Maýa ýaly haňky aýaly onlar. Çüş! Ilden dogan öleninde şeýdip aglaýar diýip ses eden bolýar diýýär. E şol toýuň gülküsi, ýasyň agysy ýetik bolmaly-la. Dünýeden gaýdandan aşa gerekdir ýigide şo hezil edýän şu gerek öýdýän. Şu bir dyzýan ýere buskawaý edip gadylar. Iki sany tultuk elinden saklaýar diýýär. Şu erbet gygyrýar ýaňky bir günlük suwa özüne gelen ölüp ton açyldy diýýär-de şerrak diýýär. Indi bu şu köpeni ýyrtmagyň ugruny tapman ýatyr diýýär-de pileden neme diýen gurçuk ýaly bolup. Şu bir dyzýan diýýär. Waý dogan-eý dogan! Öli görgüli şeýdip gidýär. Bu zatlary kime goýduň dogan? Hä, kime goýdum, erkin çagasyna goýar. Öli ugrun ata zadyň dawasyny edýär. Waý, saňa derek men giderin dogan. Goý, kim gitse gitsin, hä, gaza gidýär. Hä, molla baran. Kurorda putýowka däl-ä. Toý atanam arza bile gidene. Gitjek ýollaň daşdyr gazap, Çagalaň ýaşdyr gazap. Ornumyzy alşaly transporty çalşaly gazap. Gapdaldan bir gelin göwünlik berýärdi. Aglama, aýyp bolar, Hudaý halamaz, aglama. Agla, gaty agla. Ýüregiňe dagyň söýme, infarkt bolsun. Ýumşak ýerinden çümmükleýän, aglama. Waý, ulagy alşaly, transporty çalşaly gazap. Goýar ýerde goýmak diýýär. Waý, saňa derek men gideýin gazap. Bir günlük suwa Jeraýyň galmagyny özüne gelen öli kepjebaş ýaly turupdy ýerine. Gel çalyşdan diýip. Nazar eren pasodan çekip gidip ugratdy ile. Waý, ille görse bir topbaga oturanokdy Gazar, ille görse ýatýardy Gazar. Çyn aglap, çyn gülmäni bilmegimiz gerek. Ýalandan bolmaly däl, ilem şeýdip aglaýar, ilem şeýdip gülýär diýip güläýmäň oglanlar. Oglanlar! Siz diňläň, men aýdaýyn, parzym bar. Parhyny biliň sogap, günäň oglanlar. Diňleseňiz, erkek kimin karzym bar. Ýalňyşaýsam, geçeweriň. Günäm oglanlar. Çyndan dostuň bolsa göwnüni ýykma. Duz iýen ojagyň eline bakma. Arak iç. Çilim çek. Ha? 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 Çek. Minnetini çekme. Karzyna bolsa, ýaman ýakynlaşarys biz, haýwan oglanlar. Başarmajak beýikligiňe ýerňeşme. Halamasaň, bir saçakdan ýerňeşme. Ýene bir zat. Ogry bile çörňeşme. Ýüzi gyzar törde sonan oglanlar. Pula gyzmaň, akyl alyň. Manat kän. Gepe gitmäň. Çyn agtaryň. Galat kän. Köpçülikde özüňizi tanatmaň. Il beýikdir. Bir iş etseň, tanar oglanlar. Elden güli gelinlere gazlatmaň. Ýöne özüňizem gyňajyna gazlatmaň. Ýene bir zat. Eneleri aglatmaň. Tutaýmasyn ahy enäň gulunda. Öwlüýä kesin. Köp gördüm. Agladany iru-giç tutýan eken ahy enäň ýa sonaň oglanlar olary ýerdäki taňra deňäň oglanlar. Ýerdäki taňrylar. Oraz aýynyň jeminde, Gurban aýynda, gowy baýramçylyk güni, özüne göwni ýetýän erkek adamlar, ýene bir gezek gaýtalýan, haňkuklar däl, özüne göwni ýetýän erkek adamlar, ýerdäki taňrylar siziň üçin, eneler hem sonalar üçin el çarpýar. Thank you, gentlemen, thank you. Bye bye bye. Ah, boss. Eziz doganlar, ynha bu gün hem konsert, hemem konsertli. Nähili boldy? Hem baýramçylyk, gowy baýram boldy, Hudaýa şükür, oňat baýram. Il-günümiz şatlyk. Kiçjiklerden başlap ullakanlara çenli goňşy goňşyňka baryp, goňşyňkydan gaýtman nan iýip, goňşyň öýünde baýramçylyk edýärler. Biziňkiler-ä şeýle. Üýşüp-üýşüp bir öýi gutlaýarlar. Gowy baýram. Päkize, şeri sag, içgili ýok, dumanly ýok. Hemme kişiň ýüregindäki dilinde. Sögüşmeli däl, ters adamlar bolmaly däl, ýöne goňşy goňşy bilen biraz gorkada şu wagt. Gurban baýram gutaryşa çözülip gutarmaly da zat. Şonuň Gurban aýynda dawagär adamlar bolmaly däl. Oglanlardan gyzlar hatalan bolsaňyz Hudaý saklasyn a-aý diýäýmäň. Oglanlar sizem a-aý diýenok diýip kiçi gyza hat ýazaýmaň. Bitte bitte-de. Şu gowy baýramçylyk konsertimizde ine ajaýyp aýdymçymyz, ýurdumyzyň güneşli Watanymyzyň paýtagty gözel Aşgabatdan gelen Ajaýyp aýdymçymyz bar Kakageldi telewideniýede zatda-da kän görýänsiňiz mawy ekranyň üstünden görýänsiňiz. Hä geçen ýyl sezonda-da biziň welaýatymyza ilimize günümize edil obalarymyza aýlanmaga wagty bolmasa-da etrap merkezlerimizde konsert nomerleri bilen çykyş edip gitdi programma bilen. Ýene-de täze programma bilen bije şu Mary welaýatynyň halkyna şu ajaýyp baýramçylyk güni Gowy-gowy aýdymlar aýdyp bereýin diýip uly höwes bilen Kakageldi jan gelipdir Kakageldi Gommodow eýýäm size tanyş at, tanyş familiýa. Şu konsertde Kakageldi bilen men çykyş edýän. Siz özüňiziň iň gowy görýän aýdymlaryňyzy, koneşno Kakageldiň repertuarynda programmasynda saklanýan aýdymlary buýrup bilersiňiz. Biz ýerine ýetirip we ol ýerine ýetirip berer. Onuň maňa-da buýrubermeli. Hä? Ýok. Diňe öz zadym. Başga kişiň zadyny oýna diýmeň. Ýok, Jeremiň nemesi oýnap berýär-dä ol. Ýok. Şol Jeremiň awtobusda neme edýän nemesidir-dä. Ýok, men öz zadym bolsun. Ýok. Goşalaryňkynam, Jumaýazmanyňkynam men hiç wagtam oýnamok. Öz Ýok, bir hili düşünýärler ýa. Ýöne ertirem razborka diýen Nurişka gözle. Men şol özüňiz gürrüň alyp gaçýaňyz. Men bir diýýän zadym Jereniň zatlaryny oýnajak däl. Sen siz öz zatlaryňy oýnaýsyň. Aý ýene düşünmediňiz-aý siz-ä. Meň öz ýazan eserlem, özüm üçin ýazan eserim bar. Ýaňky konsert nomerim. Şony buýruň. Olam Jereniňkini oýnap berdi. Hoşalyňkyny oýnap berdi. Adamzady oýnajak däl. Men diňe özümkini. Onda näme, sizde eger garşylyk bolmasa, men ajaýyp aýdymçyny sahnada çagyraýyn. O sahna gelmezden öň bolsa men bagşymyza şeýle setir bilen ýüzleneýin. Bagşy, gel, şu gün ikimiz aýdym aýdaly. Gel, aýdym aýdaly oglanlykdaky duýgy hakynda. Bagşy, gel, şu gün ikimiz aýdym aýdaly Kämil bolmadyk söýgi hakynda. Ýok, bizde priçina požara diýilýär, ýangynyň sebäbi garaňky. Biz şoňa protokol ýazmaly. Ýangyny ilki gören sen. Bä! Görmeli ekeniňmi? Ýok, görmeli ekeniň. Magazine nädip habar edipsiň? Bä! Etmeli ekeniňmi? Etmeli ekeniň, babaý. Gaňňaň garnyňy alma. Saňa ýazmaly. Şoňa biz protokol ýazmaly. Sen-ä ýanynda gören-eşiden zatlaryňy başdan-aýak, nokatma-nokat, oturma-oturdyp durman gürrüň ber, menem ýazaýyn. Ýazaýynmy? Aý, üstümden ýazmasaň bolýa, ýazarsyň-da. Bol onda başla. Aý, men näme, agşam işden öýe geldim. Tä agşam işden öýe geldim. Çyrany ýakdym. Çyrany ýakdym. Diş eşiklerimi çykardym. Diş eşiklerimi çykardym. Onsoň gelnejeň köýnegine kellämi sokdum. He, ýaşuly. Bagyşla ol seň hususy işiň. Işlerden hakyň bar. Ýöne sen o zatlary ýanyňa goşma. Gepleşdik-ä ýaňy, diňe ýanyňa goşma. Ana, bir list kagyzy hywaň ortada. Al täzeden başla. Aý, men näme, agşam işden öýe geldim. Näme, agşam işden öýe geldim. Çyrany ýakdym, çyrany ýakdym. Eşiklerimi çykardym, eşiklerimi çykardym. Onsoň gelnejeň, ýaşuly. Nädýäň-aý? Bir uly adam-a-how. Bir gepleşildi-ä, türkmen dilinde gepleşdik. Diňe ýangyna degişli zatlar. Aý, ýangyna degişli-dä. Agam, gaty oňat bol. Kelläňi agyrtma. Ana, ikilis. Gaz gurmaly ýeriň bolsa. Bar täzeden başla. Aý, men näme, agşam işden öýe gel, ýat tutduk-laý. Çyraňam ýakanmyň sen? Eşigiňi çykar iýip ýalaňaç dursuň. Tövbe estagfurullah, kim ýalaňaç dur? Men özüm eşigimi çykardym diýýän. Eşigimi çykaran içinde piňkäm bar, şaplanka köýnegim bar. Onsoň Onsoň sökýäňmi? Näme diýip sökýäň? Kelläňi sokýaň diýýän. Sen kelläňi sokma. Sokmasaň görnenok. Näme görnenok? Ot. Nähili adamaý sen? Hytaýda ot näme işlesin köýnekde? Köýnekde magazin barmy Hytaýda? Hytaýda ot näme işleýär? Aý inim bala bolýaň oba çozaýda-da. Diňläň oba yzyny. Sen yzyny öňüni diýen bolup. Näme ýeňňem hossarsyz dur öýdýän. Duran ýerinde pyçaklap ony pirgiderler. Kelläň dargar gelin kelle gelin. Sokma kelläňi! Kelläň pyýaşy jöwlede bolýar. Bol täzeden başla. Aý men nirden başlasamam kelläňi sokmasam bolmaýar. Heleý adam interesny adam ekeniň. Baram bir toýundan tiresinden tona. Bir düýn öňünde seni oba bolup hormatlap ynha seň o sünnet toýuňy edipdirler. Tfu! Neme ak goýun toýuňy beripdirler. Bir beýtme agam aý, senden ýöne kelläň sokdy neme. Beýtme. Bol täzeden başla. Aý men näme, işden geldiň. Çyrany ýakdyň. Eşikleňi çykardyň. Onsoň. Onsoň sen yzyny diňläň-ow. Agam, düşünişeli-laý. Işden gelen wagtyň, çyrany ýakaňdan, eşikleňi çykardyň. Gelnejem şo wagt öýüň ýüzündedi. Eýwa. Aýdan-a diňläňok diý. Gelnejeň o gün öýde ýok-da. Dyr-dyr-dyr-dyr-dyr. Sen öýe başga ýer getirdiňmi? Hawa. Kim getirdi? Sen nirä kelläňi sokýaň? Kimiň köýnegine sokduň? Gelnejeň köýnegine. Gelnejem ýok diýdiň-ä. Şony ýöne diňläňok-da. Gelnejeň köne köýnegi aknawuza tut edildi diý. Şoňa kelläňi sokdum bolmaga ine-ine eken. Oba boýunça iň owadan mugallym. Ýaňaklary nar ýaly, koneçno sakgalyny syran wagty. Bu gün klasa geldi ol edil ýetişmedik tüýli şetdaly ýaly, ýemşik, ýumşuk, eplem, müplem. Teleşkäň yzky ýüzüni aşagynda galan tilki gapyrjak ýaly. Mugallymyň ýüzi. Näme edeninem klas bolup bilenoklar. Mugallym ýaman gaharly, kesesinden seretseň pikir etdirýär diýýär. Bäý, şu mollum kiçjikkä ejesini nädip gorkman emdirdikä diýip. Ýaman gorkmuş diýýär. Ýa şo geçen asyrky toýda berlen aragyň parhy näli? Sama diýen aragyň. Siňek derman diýen. Ýa-da soňky döwür tüweleme türkmenem öz başyna elipbiý edinipdir. Ors elipbä oturan ýalta mollum däl, elipbiýini bilenok mollum bilmese bi uşaklaram bilenok. Marşrutkalar. Gaharyny şulardan çykaraýjak bolýar diýýär. Žurnalyny açdy, ispizek boýunça türkmen bolsa ikiligi doňduryp ugrady. Tak. Abdurahmanow! Me! Suwuň içine taşlanan piňdiriň şişe ýaly gezekleşip durýar. Öý işiňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Ejem! Neme sen ejem bu men ejem sen men ejem sen malum men neme ejem malum ejem neme men eje sen men ejem bu neme ejem malum ejem eý malum sen ejem näme ejem näme ejem ejem arşman etdi Kuranda içim bere Otursana. Otursana. Ejeň arçmana. Seň ejeň arçmana däl, han ogul. Ejeň alamana gitsin. Ejeň çekirde satmaga Albaniýa gitsin. Seň ejeň ýumurtga bilen Astrahanda gatjasyn. Ejeň gat galoş getirip satsyn Amerikadan. Ejeň üstünde öý işi goýmaly däl-ä. Ejeň nirä gitse aman-esen gelsin. Onyňdan bahana bolmaz, han ogul. Otur! Gel. Hä, Berdi. Me! Öý işiňi etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Atam beremedi. Eý, begenýäň-aý. Äý, mugallym, atamyň gyzyny tüňkür dury. 41 boldy-ow. Atamyň tüňkür dury 42 bolan bolsa, eneňem gynardy bize. Ataň gyzyny 51 bolan üçlüge kömek edýärmi? Ýene-de bildiň, otur. Iki. Turan ikiligi diliňden kakýar diýýär. Tä. Tak tak tak. Simli misli. Me! Haý haý. Näme ete dogşak pişik ýa näden bolýar? Bolşum! Seň bolşuňy üýtgeder näme? Näme bu senden tokurtlaýar häzir? Öýşüň etdiňmi? Ýok! Näme üçin etmediň? Sygrymyz buka geldi! Täzeli gaçdyň-ow. Al, köpelmek kanuny. Öňem bar ol. Owalam sygyra dem edýärdim. Oňa edýärdim. Ýöne Gelin beýden bolup, sygyr buka gelende senden öküzmi? Ýok, men öküz däl. Men adam. Men simli, misli. Onda näme? Ondasy ýenem sygry kolhozyň koronlygyna Öküz akgaň ýanynda hem etmeli ýa. Hem edýär. Öküz diýýär. Sygyr diýýär. Hem etmeli ýa ony. Ikisini hem etmeli ýa. Süýdany äkitmeli. Gaýsanaý bahana bolmaý şondanam bir. Indi şo sygyr äkitmäge garrataň ýokmy? Garratam bar welin, enem öküz gowar diýýär näme. Ýok. Ata näme diýýär? Ataň garry näme, garry diýýär. Garradan diýýär. Sygyr süýräp horlaýmasyn. Gaýsanaý wallay, goýsanaý. Alla ýol berse, indiki ýyl sygyryň iki bor. Ýöne sygyrym bolýa diýip, döýşi goýmaly däl-ä. Şo sygryň mollamaga däl, iňlisçe gepleýänem bolsa otur. Iki. Turan iki, turan iki. Tä. Gulamaly! Nan. Öýşük etdiň-ow! Ow. Näme üçin etmediň? Biziňki Jan ýaly dogany Janmammat tirýek bilen tutulyp, 16 ýyl türmede oturyp, amnistiýa düşüp agşam öýe geldi. Iş öýüne etmedik, toý etdik. Hene, ana ol. O adam 16 ýyl türmede oturyp diýip, Mollum gorkuzjak bolma. Mollum seň zyňdan gorkanok. Otur. Otur. Şeýt. Gorkýandyr öýtme. Otur. Şeýt. Gözüň aýdyň. Otur. Seň onyňdan gorkýan ýok. Ýaman oňat otur. Şoturşyňam bolýa bol otur. Ýa gorkýandyr öýdýän. Onyňdan gorkýan ýok otur. Eý, Huda bar. Türkmenler. Siziň Nurişkaňyzmy? Kurişkamy, Pakrişkamy, Petruşkamy, Kaloşmy, Keltemi? Türkemenler bir bela döredipdir. Türkemenleriň şu belasyny şu otlukda öldürmese, gulam aýaldyr. Erkek däl diýdi diýer. Tutdular diýdi tawaryň düýbünden. Ters daşyndan gaňryp gabat gelen ýerine deperler diýdi. Gyr, tar, tar, gyr! Geple, Türkemen, geple! Bal, bal! Geplesene. Türkmençe. Bir söz diýsene. Nädýä? Seçýäňmi? Ulan gapa. Sen men sylanok. Seçganok. Urşuýdyr kül etdiňiz-ä. Seret, balagyň gonjuna. Hatyra stol çykýar. Baýram aganyň Garaguma gidýän ostanowkada Gulam Alyýew dur-da, 45 gradus yssyda. Howa yssy koneçno, şoň üçin türkük maýkaly, aýagy güwälikli. Uly adam türkük maýka gezip ýörse gelşiksiz, şoň üçin üstünden şinel geripdir. Kellesinde dokuz ýeňşerlenen şlýapa. Aňyrdan peredelka edilip, Belarusyň düwüsini goýlan gazelmişge barsa goýdy, üsti bir topar halta dänelen Nuryşka gelýär. Bizem gördi. Baý, ba! Baý, ba! Baý, ba, ba, baý! Seret-eý, Nuryşka jopbur gülüpdir. Eý, Nuryşka, jan dogan, haratom beri, reset gidani ýola paşory çekakazara! Galaýgany Orta Aziýa masgara etdiň-aý. Näme? Näme aýdýaň? Baý ba! Nury jan! Sen barýaň nirä? Garaguma, zat zerno, däne taşlamaga barýan. Baý ba! Nury jan, eger sen meni Garagum kanal köprügi üstünden taşlasaň näçe manat alýaň? Nirden nirä taşlasaň? Garagum kanal köprügi most üstünden taşlasaň näçe manat alýaň? Ýa mostdan taşlasammy? Senden näçe boljagyny bilemok. Hökümatdan-a eliň sesini alaryn. Ýok-ow, bu birini Wiý, hä, most asyr-ow, hany? Wah, pylança, mugt äkiderdim welin, bi bartaboý, ýük çekýän maşyn, muňa adam mündürmek bolanok. Ýa, biziňkine adamy mündüräýsene-how. Ýöne adam-a däl, ýöne paşdy adam-da senem. Mündürmek bolanok, ýolda gaýy kän. Häzir ol däne ýygnaýar türkmenler. Sezon. Hawa, galla ýygnaýar. Galla alyp barýar. Däne alyp barýar. Aý, Nury jan! Äý, sen bir türkmen erkek bolsana-how. Bir türkmen erkek bolanyna köp gülýämi? Meňem bir halta atar däne däne edäýsene. Aý haltada gitmäge razy bolsaň gir halta. Bir ýertik haltalar agzyny bogdy. Ýaplady gymyldaman otur gaýy köpdür ýolda. Aý sähel bazarlar ol saklady gaýy. Täze işe ýaňleşen oglan dek adama degmedik alataýak. Täzeje hrom ädige satyp. Ýol bolsun! Aý ömrüň bolsun! Nirä barýaň? Garagumuň Zernosyna barýan. Näme alyp barýaň? Aý elbetde, täze gelin däl, däne alyp barýan. Barlamaly! Aý mün barla. Aý şakyrdyklap mündi barsaboý maşyna. Bä! Şularyň hemmesi dänemi? Hawa, hemmesi däne. Bir yzky galsaň, ýaman tüňňi saňa bolar. Şeýdip ol haltanyň içinden gulagyna görýär diýýär. Nury jan, yzky haltadaky däne däl, induk. Induk diý, induk. Neme? Yzky haltadaky däne däl. Ol traktoryst oglanlar ýer ýaly hinduk. Ýaňkan durdan berdiler. Elindäki gala taýasyny goýdy. Hinduk ýaplandy diýer. Hindugyň gartaşan bar öýdýän. Gidiber. Aý sähel bazar masalar ýene gaýy wagt näme säl gaýy bile kamerdan gitýän. Ýene gapladylar. Düýe münüp yzky galtaň, diýdi ol galtaň içinden ulan. Nury jan, jan dogan, sen-de türkemen, men-de beluç. Induk diýme. Sen induk diýseň, şu milisiýa biziňki adamy öldürýär. Toýuk diý, toýuk, toýuk, toýuk. Neme, ilki haltadaky hinduk däl, wiý. Däne däl. Towuk. Kombaýn şolanlar ýerýän towuk. Ýaňky pişermeden berdiler. Diýen taýak bilen üç ýoýdy welin towuk at boý etdi diýýär. Üçünji gaýa barsaň halta şeýdip dur diýýär. Şopraga irki haltaň diýdi ol haltada ýatan. Jan dogan Nury, kyýamat dogan Nury. Seň puluňam köp tanşyňam kop. Ysgabardan towuk bilen indugy aýyr. Sen şony aýyrmasaň şu biziňkini öldürýä. Haltada akan ýumurtga diý ýumurtga, ýumurtga. Nemelere şol çagalara eýelik etmelidir şu tarapam bardyr şuň. Ýol, koneçno ýoldan gidip dursaňam bolýar ony. Şu adam diýip armasalar bolýar-da olar. Bal süýji, baldan bala süýji diýýär, ýa dadyp göräýmeli. Syparjan. Şiginiň gemirmeýär. Otur. Otur. Ýaman erbetdir. Bilýäň geçen konsertde nähili boldy? Sen bilýän dälsiň ony meň ýadymdan çykanok tege. Men şoň ýaly bir çagajyk şeýtdim kakadan beýan etdi. Kimiňem ýerinden bäri üstünde. Ýöne maňa kakasy erkek eken. Birem bökmedi o diň urýar. Hapa döweli ony. Çyk bar. Saňa agşam arkamy görüp, Eý-waý, 39-da kim ýazdy diýip. 39-da men patinkaň diýdi. Çagalar geň bolýar. Arkan tapsa. Şu artistlere aýdýan näme şu wagt kontrakt edenimizde? Afişa neme baryny urra diýip bir zat ýazyň. Kiçijik edýärler-de, olam-a kiçijik bolýar. Onuň adamlar gapynyň agzynda bir-birinden soraýarlar. Haýsyny uruş bolsa. Eý toba, eý toba. Bu näme haýsy bolsun-aý? Bu näme haýsy bolsun? Waý bir däm ol. Biläniň telpeginde dawam bar diýen ýaly adyma diýip bir öwlüýä bolsa da takaýmasak. Maňa tapawut ýok, adyma daňatar goýaýyn, täzesini daňatar diýip ýörler. Bir hili bir bellige etmeli-de halk boýuna bellik edilişi ýaly. Ä, şuny uruş eken diýen. Bir köpeltdirler aýt welin. Hä, ýok, hawa, Garabekiriň uryşkasy, Balkanyň uryşkasy, Daşoguzyň uryşkasy, Saýadyň uryşkasy, erkek oglanlar. Bir erkek diýen ýaly ýok. A ýöne oňa-da şükür-ow. Nuryşka men diýip aýlanýar. Arada wekile bir aýadyrypdy Nuryşkaň ejesini. Oglandan soňky köpügine çenli alypdyr-ow. Belki Maý gartaşanam bolsa Nuryň ejesini göreli diýip. Aý söhbetdeş şol. Baý bir türkmen öwenini öküz syndyranyny sygyr edäýýär. Bir gün Ezraýyl çyksa kastyma, Salar meni gara ýeriň astyna. Men dirikäm Dirilerden haýyşym gül ekiň mazaryň üstüne. Güller gülýänleri ýada salsynlar. Güller göýdükleri oda salsynlar. Kimler dirikä-de ölä meňzäp ýör, bakylyk baryny güller ýada salsynlar. Durmuş bir gün Gama batsaňyz, zähmet görmän mazaryma ýetseňiz, Gamlanan göwnüňiz galkynar hökman, Şo gülleriň ballagyndan tutsaňyz. Ruhy göýdükler, maňa zyýarata gelmäň siz, Güller ysgaň, güli ýolmaň siz. Güli harlaň jezasy Taňry berýändir. Taňryň öňünde prestupnik bolmaň siz. Jenaýatkär bolmaň siz. Bolma welin adamlar bolmaň siz. Indi bolsa islegler boýunça konsert pitdesýat na pitdesýat diýen ýaly näme aýtsaňyz bar. Öň bir biri-birini ýigrenýän eken-dä. Öň ýolda gabat gelipdirler, atly takyrdyplaşyp barýar. Pylany şaýa gelen akla. Aý barar. Aý barsana-ow! Aý barar. Onuň şu barmaz öýdüp diýýär. Ýa, bar-ow, gelnejeňem gaty görýär. Şaýa barsana diýip, ondan ýaman ýigrenýär diýýär. Aý öýüne gelip ol güpürt-güpürt deresine ýetip gelýär diýýär. Aty nirä daňaýyn diýip. Dilini çykarýar diýme, dilime dak. Muňa men nämäni aýdyp bereýin men ol bela nirden gel. Munuň biraz ýöne ben diýlen sen bizden başga erkek diýen ýaly-da. Sen ony tapylmaly-la, sen näme? Wagtymyz ýetermikä? Täze ömrat kakaňyza. Ýetjek. Hawa-la, ýaňy boldy bäşiň ýarymy. Öňşe wagt ýitirenden utalyň. Marokkodaky boksuň täze warianty. Men muny dünýäň üç gezek çempiony, Ýewropaň üç gezek çempiony, ştangist Pälwan inimiz Altymyratjana bagyşlaýan. Men ony 1987-nji ýylda birinji gezek ýazdym. Ýadyňyzda bolsa türkmen telewideniýesinde Gözýetim programma diýip bir zat bardy. Ses ýetimmi göz ýetimmi-de kiçiräk ýetimdi. Şonda birinji wariantyny beripdim, Owaz Altynarçan dünýäň iki gezek, Ýewropanyň iki gezek çempionydy. Üçünji gezek çempion bolmagym meň eseri täzeden üýtgetmäge mejbur etdi. Bolan ýerde men ony ikinji gezek ýazdym. Geçen ýylyň marty gelin-gyzlaň ýerdäki taňrynyň baýramam bolsa, o bize, türkmenlere aşy geldi diýip, Ýigidi gara ýer baky boýnuna gysdy. Şondan soň bolsa, megerem, men ony ahyrky gezek ýazdym. Üçünji gezek ýazdym. Ýatan ýeriň ýagty bolsun, imanyň hemra bolsun, Pälwan. Türkmenistan Ýurt garaşsyzlygyny alandan soň dünýäň çar künjünden gutlag gelýär. E dünýede adamlara meňzeş eken-ow. Indi adamlara serediň, käbiriniň göwresi ullakan, ýüregi serçäň kellesi ýaly. Käbiriniň göwresi kiçjik, ýüregi dinamik ýaly. Döwletlerem şoň ýaly eken. Kimler çyny bile gutlaýar diýýär Türkmenistany. Türkmen! Garaşsyz bolupsyň, gözüň aýdyň, özbaşyňa ýurt bolupsyň, serdarly bolupsyň, gözüň aýdyň, gutly bolsun. Ýene bir eden telegramma gelýär diýýär. Ba, türkmen! Garaşsyz bolan bolduň-ow! Hı-hı, şular. Göterilip bilseň bitarapam bolupsyň-ow. Aý, keşe telpek türkmeni göwni ýetenok diýýär. Gutlaglar gelip duran. Aý türkmen aga giň adam. Gutlana taňryýalkasyn berip oturan toýa gelene gelin eşigi diýip. Bir gün bir telegramma geldi, Bä, türkmen garaşsyz bolupsyň, indi garaşsyz bolanyňdan hemme zat özüňden başmaly, sogandan başlap samolýoda çenli özüňden bolmaly. Haýsy türkmen ýokardan aşak suwa bökmäge ökde bolsa, Bolgariýa suwa böküşige gelsin, diňden böküşige. He, oglan kändir, suwa bökýän, suw azrak. Ýokardan aşak bökülen eken, ýokardan suw guýulýar taňkaly. Näçe taňka bolsa. Aý, aýynda bir wagyň oýuny gördüler, Kassyň gyrasyny gördüler, Daşhowuzda Şabady gördüler, Gaýrada Amyny gördüler, bir gatlaň oýunda ýaşaýany tapdylar. Indi indi dik gel, sen bir suw-söl gören adam. Goşul-la, git. Aý, dökülýän el ýaman beýik diýýär, Kosmos kinoteatryndaky sadige gidýän çagaň oýy ýaly diýýär. Aşakda-da hatara diýdi, Gülşirin Aljanyň ýaly ýaňlanýaryn jürsi ýaly, komissiýa, kim ýokarka diýip. Aý, ýokardan gelip diýýär, seredip gidýärler diýýär yzyna. Beýikdir-dä dökülýär ýa. Aý, bir gün Gün guşluk naýza bolup gaýalanda ýokardan gaýtdy kelebendäki biri. Aý gelinçä esger bar diýýärler. Uşakdan jürlenen seredýär diýýär. Şu gelýärkä bildiler türkmenligini. Ilden suwa öküşige baranlarynyň diýip azajyk türdügi bar diýýär. Kupalnik. Aý bir gelýän bolup şermenen pimkaly gazak gelýär. Aý ýa türkmen bolaýmaly. Marş edip suwa düşdi, suwdan çykyp ýene dyrmaşyp ugrady diýýär. O şirin gülşirin ýaly ölüp tutdy diýýär, Aý dogan türkmen, şertimiz bir gezek. Berjaý etdiň ana, baýragyňy al. Ýa. Ýokardan seretjek bolanda depeniň bir baýragyny alaýyn. Terbiýeňden galaryn. Düşündiňizmi? Aý, bu oýnap ötdüm, boýnap çykdym diýýän birinji ýer. Soň bir telegramma geldi. Haýsy türkmen welosiped sürmäge ökde bolsa Wengriýa welosiped çapyşyga geldi. Ýok, welosiped sürýän köp, welosiped ýok. Item gitdi, ýüpem gitdi diýen ýaly. Welosipedem gitdi zaten. Bar, Garagurlan adyň howzuň ota münýän welosipedi. Öňki tigiri basym ýok. Neý biljekler, o däl diýen. Ýerinde kiçjik deşik barmyş, muňa un guýup, Kireýiň aýryp, zynjyryna siledol çalyp, Barnym gaýradan ile goşulyp gidip gel. Aý, namysjaň türkmen oglan şu gaty sürüp öňe gidip ýelberip ýelberip ýene ozup geçip gidip ýene şu welosipedi bilen birinji ýere alyp geläýipdir. Şu giden birinji ýere getirip dur diýýär. Haýsy ugurdan goýberdi diýýär. Aý, oglan näme kafasada duran ýaly duran türkmenmi? Hemme zat bizde-de bar dagdaýa. Şu sanymyz azam bolsa gerçegimiz köp. Bir soňky gelen telegramma türkmeni aljyratdy diýýär. Aý şu gelin gyzlaram otaga gitmän, şu aýallaryna uruşýan gözleýärler diýýär. Telegramma gelipdir, Türkmen biz size belet. Siziň ata babaňyza belet. Tohum tijiňize belet. Poeziýaň patyşasy Magtymguly sizden. Yşk mülküniň şasy super korol jentlmen Mollanepes sizden. Ştangaň ştatdan daşary Ezraýyl demre gelen ajal Altymyrat sizden. Gülkiň piri Kemine sizden. Knopka pyçakly, granatly zatly bor zakon Seýdiňizem bar. Beýik-beýik syýasatçylarymyz bar. Şu sananlarymyzda biz türkmene boýun. Annahoh! Türkmen bu ýagdaýa nähilidir diýip. Haýsy türkmen dogumly bolsa Marokka negrler bilen gemirişmäge geldim diýipdir. Baktýor ýok. Gelmezlerem aýak aldygyna gözleýärdi. Gyýw, öňki agşamky toýda o motorly ol çatlakdan gelip bagşylar urandanam erbet, hä-hä. Baktýor gözleýärdi. Ýa ony dyrnaçaklap uruşýarlar. Ele göni gel, kerpiji göni gel-dä. Çalýanlary tületdä diýýär. Bu taý kerpiç dyrnyşmaga gidilende asly bakja gidilýär. Bar sportam ketde. 186 sany baktýoryň ady familiýasy. Eginlerem mal tanaly da didakly. Häzir näme ol inim gaýrat edow gidip gel Marokka boksa. Aý däl. Agynjan bratok şorty daraý. Biziňki boks däl. Biziňki bydyr. Aw, inim, sen kandidat master, düdüdiň nauk. Ýa-aý, ol ady ejem poslebetde deputatka ejeme berdi. Ejem gitsin, men-ä gitjek-ä. Ine kinişkesi, ine-de balagy. Ras ada berdim, ýöne pyçaýjak. Aw, nirden türkmen oglana? Bir stadion negr ejeňi näder? Aý, ada bermesin, otwişan ýatsyn-da. Bolmady. Soň salgy berdiler şu Halajyň Perwerdi obasynda Bambeý diýip uçastogy bardyr. Şony görüň, diksandy bolmaly. Öňki adam Rejep agalaň toýunam tutulmadyk ýaly etdiler. On minutda toýuň kepbedini okadylar. Başlarynam it uran ýaly urdular. Tamada-ha hälem reanimasiýada ýatyrmyş. Käwagt reje diýýämiş. Şulary görüň. Bä, şolaň bir adyny familiýasyny alsak, ýok, at familiýa gerek däl, oba diýen maşyn gelse öňüňden çykýan. Şo kolhozyň ady ýazylan ýere bardylar, ol iki sany geldi diýýär, pagta donmuşa. Murtama şapka berdim, Akgam hyzmat diýdi. Hyzmat aýnym, hyzmat-a bitmeli sizden. Ýüzüňizden gözüňizden bildirip dur. Mana ýüzler mantrowkaň yzyny, otwerka sokulanmy, muňa lastol çalnanmy, we indi kemeriň yzyny, rukawýatkaň yzyny garaz edil kartaň çyzygy ýaly. Dabaraňam eşitdik, öňki agşam toýuň nemesini eşitdik. Şu nemelere gidip geliň barokka, negerlerle boklaşma. Aýo, akgam, neger bolsa göm reňki ursun-aý. Pokryşkasy bet. Oňam biz neger uramzok bagşy urýar. Pažalsta, çyslaňy aýt, toýuňy dagadyp bereli. Bolmady. Soň şu Maryn ýaşlaryndakyna biri bolmaly, uruş gutarar bäri öküz öldürip ýören Gökçeden Begmyrat diýip biri bar, şuny görüň. Aý gelne ol dykyzja türkmen eli ors sepet geljek kameraň içinde pişik dyrna çapyp aýlanyp ýör. Bardylar, agam biz-ä dabaraňy eşidip geldik. Bir seň kömegiňe mätäç. Hä, häzir sumkaňy alaýyn diýdi. E sumkamda pyçagy, paltasy, igesi bardyr. Ýok, agam, bu gezek pyçak, palta däl. Sen bir türkmeniň içinde pyçak, palta oýnap ýören adam. Gözüňem ganyndan doýan. Biz danlyň gowy aldyk. Sen her günde bir kuşka damakganyna barmaýly diýen ekeniň. Negrlerle boklaşmaly şoňa dikgel, ýumruklaşmaly. Ýa, pyçak ýa palta diý gaýdy illekem bolan tohumyny tükedeýin. El şaýyr dogran ýaly edýär. Wah, agam, ýeňmeseňem gezek geçirip gelseň bolýa, özem boş goýmarys. Hüm. Kombinatyň ol inwalitlere berýän arzan goýundan iki goýuny öz bahasyna berer. Üstüne 30 müň manat berseň bolýar. Berjek iki doň goýnuň birini ýokarky oglan aýdyp gitdi diýýär. Eziz Allam bir doň goýny al şu beladan sypdyr. Şu gan ojakdan sypdyrsaň indiki gezek gaz ojagyň oglanlary bilen bir zat eder. Bardym Arapga bir stadion negr bir-birine meňzeş bir adam oturan ýaly ýer. Ýok bolmasa şolaň her haýsynyň özbaşyna ady bar şo. Bir-birini tanýar diýer şolar. Özbaşyna dokumentli zatlar diýer. Göräýmäge bir ýaly ony däl diýer. Ýok bir seretseň bir hili pata ýerde goýlan köp galoş ýaly bolup dur-da. E ortada şular ýaly bagşy ýatak, daşyna-da ýüp aýlanan baktýorçuk gaçmaz ýaly. Bir gyrada-da bular ýaly gara zat üýşüp ýatyr diýýär. Şu boklaşmaly negr. Ortada bir meň ýaly gijijek bir zat türmede güllenen nas käse ýaly bolup. Ak eşikilje, gara babyçkalyja sudýamyş. Aý Begmyrat aga türkmen adamyna gyrada gaty galoş çykaryp bardy. Tölegmi? Sluşi, babaý, öz sypatyň näteňet sluşi? Nä erbetmi? Oňa zat sluşi jaý. Aýagyňdaky näme sluşi? Tory topraga. Balak ýa artidýeltilaý. Nähili garaz suşi? Eý-waý. Nergil zat bar. Türkmen gara. Hä, bu doňuz muň akçylygyny geň görýän. Ata-baba türkmen şuny geýýän eken. Muňa türkmende gyýma diýilýär. Giýinme, düşündiňmi? Bäriniň giňligine aşyra diýilýär. Aşyra. Düýäň üstünde oturanyň böküp eňegine depeňde balagyň ýyrtylmaz ýaly. Häzir bolmasaň aşyra. Düşündiňmi? Siz soňky döwür ak çyzygyny üç edip Montana diýen bolýar. Hol Montanany ýazýarlar Türkmen tana. Türkmeniň balagy aýry. Ýaşuly. Türkmen taýlaňy çykar. Ne, ne, näme? Gökjeli Begmyrat. Şunça halkyň öňünde. Balagyny çykarmy? Ýaşuly, sportuň düzgüni şeýle. Aý, inim, o diýýän düzgüniň banýada bolaýmasyn? Ýaşuly, Wagt alýaň, halk garaşýar, balaňy çykar. Eý, ony her ýeriň halky bir hili-aý. Biziňkilerem-ä garaşan bolýar, biz-ä biziňkileň üýşüp kim balaňy çykarka diýip garaşanyny göremzok. Ýaşuly, wagt alýaň, balaňy çykar. Türkmen nirä barsa begini biler-dä. Oňuşalyň-aý, hä? Agzyňyzda balak çykaryşyny kowalan bar bolsa. Ýa beýlägini basyp çykar. Ýöne maňa aýtmaz diýmegin. Şu el uçura deňde balak topukdadyr. Balak çykyr aşagynda zat ýokdur-aý. Aý, türkmen babaý, keltejik türsükli bolmaly. Ýa. Şoň üçinem janyny ýakyp otyryn. Men balagymy şermäýeýin. Hä balagyňy şermä palçyk depilýär. Türsük tap. Aý oňşaly-la, ýe. Kim şu wagt türsügini berer öýdýäň? Gaýrat etsene, hä. Agşam gatyňyzda gadyryňy biler Tejen şaý diýdi, hä. Türsük tap. Bir uzyn neberden türsük dilejek bolýar, Sapar Jakjak dagy oň ýanynda ýok ýa. Beh, aý bi bendäňem kerkä giden ýa daşdy. Özi şu krasowka şo kelläňki bu. Kellesem haýalynda bat şuny saçyny ägir. Aý uzak o. Aý topugyny depeýin wäk diýse durdugyn diläýin. Şu goňşy krasowka gaty kaloşlary geýdi ol näin. Ýokarda gara zadyň şigeri ak zat göründi armanly gideniň gözi ýaly. Daýyň! Marydan Begmyrat daýy. Haý, ýegen! Sesimi bir eşitýäňmi, ýaman daş aýdýaň. Galan oýa dönýär. Bu artygyňy bersene. O garojak gün beren agaý. Türsük tap diýýär. Ýo taňňy ederesi çalşaly. Gadyryňy bilerin hä. Wsýo budit hä. Rehimli nägileden geçdiler gepäň meni jaýym meni. Naý niýebirin türdügine ýaşyl durşuna girdi. Şermek şuňa geldi diýdi. Rzynly şekil gypdyryp. Bäh. Ýa walla jübüsi ýok diýmeseň. Keýpine namaz okap ýörmüş diýmiş. Oňat gardaş bu. Öýe baryp menem birini depjetjek. Ýöne menem jübületjek. Iki jübi. Berseler birine dahod salarys, dahod alan adam beýlekä-de nah salar. Seret gör niýedir baýyr aňyrsyny bakyp ýörün. Uçura çolaşyp dur. Waý, bolanakmy? Neme däýsene bolmasa. Arkaň tama berip balagyňy götür. Ha? Şu balagyňy tutmanyňy-da bildirene. Ýok. Reňkiň ol gaty garalaý. Nili niliniň elläýmeseň saza bererin. Balagyňy tut tutma tapasy ýok. Üstüňe atrabot awtor guýlan ýaly. Iki minutdan gelin diýýär. Irgin çekip sypdyryp bardy, boldumy-aý diýip. Bolanok babaý. Hany elligiň? Äý! Beni çekdiňmi-aý? Begmyratdan prikol tutýan. Elläňde plastmas şyrdagyň bolmaly. Tapan tupanyny geýdi, üýşäýdim öýdýän. Agam, ýanynda ýoldaş bolup gidenler bar, eý, häzir bolsa boluşdada garadan häzir bol, ýüzüň gora, gözüň gora, bar Alla ýaryň bolsun, bijaý ýeriňe häzir bol. Häzir bol diýilýän gara ýerinden tutup iki el bolup salam berip dur diýýär, sportuň düzgüni-dä. Eý, waý, bulam gorkup ýören adamsyny. Oňa dogry mesele. Her güni kelle salamlaşýar. Edepli. Kimiň ogly Haly? Şüýä küllük bol eliňe suwam akytjak. Alyp goý niň gulagyna-ow. Garaýagyzja ol bizden öýdýän. Hum, haýsy welaýatdan borsuň? Dahod aldyňyzmy? Hum, ýer paýlanýarmy? Gurbanlyklaram kabul bolar. Ýarty bişen kerpiç bolaýmasyn. Ýa bir ortopedden sapy. Sen negriňe ýiliňi etegiňe dökerdiň welin. Negrem erbet zady ölüni öňe burnadyny üç urýar diýýär. Negr urýar ony stadiona ýörýär diýýär. Brawa! Brawa! Heeý! Aý, doganlar, gözüňiz bilen baryp durduňyz. Men şunyňyza hapa zat diýemok. Bir diýeniň türkmenmi diýdim. Urýar-a. Türkmen bolmasa it bolsun, biraz gorkan öňe dedim, indi prawa şu. Bogsuzyň düzgüni bar arasynda guşluga çykylýan ýeri bar-da, erniňden fontan akanlar. Ýaş adamdan nolady her kim bir zat edip, biriniň eline siňek derman ýalap, diklofos ýalap, ýaşulyň ýüzüne sepip, Etme. Gipnoz etme. Siňek dermanyny getirdi ýaňky, etme. Başym aýlanýar, etme. Biri gelip agzynyň içinden ak zady alyp gitdi. Eý-waý, dişimem gopardy. Iki sanysy gelip çigrini mylçgap, biriniňki hytaý palatinka ýaşulyň ýüzüni ýelpäp. Akgam, Gaýrat et. Iki raundyň galdy. Ol raunda galany bolan hem aklyňda yrawat galmady. Bakar-a ýaman heläk edýär. Elliginiň içini barlaň, şuň elliginiň içi boş däl-ä. Şuň elliginiň içinde ýa çakgy, ýa şagyz, ýa baranaň dişi degen ýerini kesip gelýän bir zat-a bar. Wah, gaýtjak bolanda köp aýtdym mal soýýan pyçagymy alaýyn diýip. Kontorda işleýän Abdylkadyr Tultuk Walýa bolan emes-dä. Begmyrat aga, noş şitaýsa holodno oružie diýýär. Wah, türkmen pyçak dürtüge salnyp çykylan bolsa, oružýasyna garýaşa ederdik welin. Oglanlaryň bir sanysyna toýda geýýän poşa äkiderdim muny. Aman-esen yzyma baraýyn, mellesini ederin olar bilen. Bar gaýrat et diýdiler, ýene gitdi görgüli. A Gurbany öwrenen negr çykdy, ol doňdurdy, ol göni yzyna gaýtdy diýýär. Eý-waý. Bu taýy nire? Siz näme işleýäňiz? Näme dohod berýäňiz? Ha. Marokko? E, Marokkanyň ýaman gyzyllaý. Meň maňa hiç zadam bolanok. Ýa hiç ýerimem agyranok. Prosto ukym tutýar. A, urdular, kim urdy? Näler urdy? Näme uranyny görmediňmi? Ýa, el däldi, eli bilýän-ä men. El däl ol. Ýa lepetge bilirdi şo, ýa kätmen bilýär. Meni polny süýşürdi-ä. Ýa yzdan maňa çiňe seretme, bir hili gyşykmy? Eý, sagyn nirde? Eý, ýaman çepiň köp-laý. Eý, nämä gülýäň-aý, nasyňokmy? Berdiler Güljakgaň asyna neslini. Diliň aşagyna syganyny oklady. Naşşa eken-laý. Eý, näme diýýän-aý, ýüzüm ýelpýän. Eý, çüňňüm uçýan şu, belki maslahat bar. Şundan goran, goran diýýän weli, men goran ýaman ýadadym ä. Şundan goranman diýýän-ä, ýegen bärik gelip iki gezek türkmençeläp doňduraýsaň diýýä. Soň hökümet oba sebiti şagyr geläberýär. Içigini mylçýançylaň içýändir diýip aý agam başarsaň öldür. Al şakanyňy bol. Onda näme gözüň gara, ýüzüň gara, bijaýaryň gara. Ýuwaşlyk bile gulagyma Begmyrat kaka şony türkmençeläp bejer diýse utar-da. Boguň başlamaka elini gapdal tutup çykdy diýýär orta. Belki. Ýok, sen diýme. Sakgyç çeýnän bolýarmy? Belki, bulamak şöyle diýelim. Nädersiň negr adyňy aýdyp adyňa mäş dakaýmaly edäýseň. Gel bärik manly gaşaňy çykar. Gel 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 erkek bol gel bärik. Şindenem eziz Allah uly söze toba tagsyr meň elim bolmasyn Rüstemiň eli bolsun. Elim aýlanda juda bolmasa Rüstemiň pahan zaryň eli bolsun. Halys bolmasa Gerkulesiň eli bolsun. Eziz Hudaý soňky toklam seňki. Dogramça zadan bolsa maram bolsun. Maňa zat gerekdä ýöne şu beladan sypdyr biagyra ýetme oba barmak gerekdir türkmende galan ýaňy at däldir ýeňilip barsaň oba barmazlygyň owalam ölüp ýaňy garaşsyz bolar. Eziz Hudaý garaşy gel. Soňky tokgam seňki bagş etdim ymmatlaryňa. Ymmatym Muhammedi öwlüýäler jary eder baýy. 360 gaýyp bolan öwlüýäler, 12 ymamlar, dört çaryýarlar, ýedi weliler, Hezreti Aly, halypamyz Baba Gammar, Dawut jan, Lukman jan, Bahaweddin Mir Kulal, Zeňňi babam Musa pygamber Aşyk Aýdyň pir, Adam ata, How ene, 40 ýyl tenler, ak çägede doga kylan 360 päkize pir, 1400 pygamber, Haky çagyryp çöle çykan gözi ýaşly derwüşler, çölde gezen Hydyr Ylýas, kölde gezen kuwwatlar, Hezreti Ymam Agzam pir, Ýakup pygamber, Süleýman pygamber, he-he-heý, Nuh pygamber, Ybraýym pygamber, ärler, pirler özüňizden medet! Oňa çenli ýokarda asyly duran köne taňňyryň düýbüne gurdular esiň galdy bile. Girdiler güpürde. Gurmany öwrenen negr göknardan bilen taýhar ýaly ýetip gelýärdi gapydan. Birek oýnap. He-he-heý! Garamyrat, bir golaýa gel köşek. Bir ebeteýe alkyma gel. Men saňa häzir bir türkmençe birek görkezeýin. Ýüz ýyllap negr tohumy bolup, Şuň türkmenleň haýsy priýomdygyny bilibilseňem ýeňdigiň seň. Şu gawadyna getirip Ýa, Resulalla diýip gara negriň iki gözüniň ortasyna urup berdi ol negr duwap boldy diýýär. Bir ýumrukda-da türkmen şäni öwrendi. Şalgyrdam geplänok diýýär. Akgam erkek bol näme bilen urduň diýýär. Duran ýerinde dokuz aýlanyp öz sümügine özi çolaşyp diňarkan gaýtdy. Ýatan ýerinde 40 Soňky razmer aýagyny şeýtdi, gytyk tüýli kelläni beýtdi. Salamandraň ökjesi ýaly gelşiksiz, gara, galyň 37 sany dodagy aşgazanynyň üstüne taşlap, bir zat-a diýdi, muňa zadam düşünmez. Waý, laýyn, tyllaýyn, gaýyn. Näme? Tyllaýynyň diýip türkmene bir zat diýýär. Ýaňky hudýa daşynda. Senem ors güjük dälsiň, gilla. Şo ýatanyň elli bolsun, onsoň seň geregiň. Nire bolup ýatan ýerine. Her güne jüme jähtine sähdine ýörüň. Näme? Ýüzi urgy agramrak jumanam görüň. Heý, araňyzda musurman ýokmy? Okap beriň, gutardan ýöňe. Ýeňilýän kümüş diýe seňkilýär. One, two, three, four. Eliňiň, ýigidiň ýaramaz ekeniň-ow. Ysdagazak mady oturybilmeýär-ä. Eliňe ýiti ors pyçak alarkaň hamyny alyber. Begmyrat kakaň uran öküziniň galany ýokdur. Körpelerden, jaýylardan Begmyrat kakam kimin gerçekler ýetişip, dünýä manežinde Altymyradymyzy ýoksuratmasynlar. Garaşsyz türkmen, Bitarap türkmen, Watanyň daýanjy siz, size baglydyr. Her kim öz işiniň Begmyrat kakasy bolmalydyr. Eziz ogullar, ýene-de konsertimizi dowam etmek üçin. Bir bazarda sowdurmaz, iki bazarda sowaryn men ony. Nur kakaňyzam pula gelen garadyryn. Ýa gelende görä birdir ýarymdyr satyr oýnap bereýinmi? Onda gara, siz özara maslahat ediň. Haýsy satyrany oýnamaly bolsa, men size aýdýaňyz, menem oýnap bereýin. Onsoň ine men beýläm bakaýyn, size oýlanmaga pursat bereýin, öňürti siz neme ediň. Onsoň men neme, neme ederin. Oýlanyň hany, haýsy satirany oýnamaly bolsa maslahat edýäň, Nur kaka pylan satirany oýnap ber diýýäň, menem oýnap berýän. Bolýa. Hany, ha? Aý, beýtmesene, şu bolanok-a, ine, her gezek şeý diýýäňiz-dä. Ine, şu wagt haýsy satirany oýnap bereýin diýsem, bu taýdan gygyrýar-da, Nur kaka diýýär, Jerenkini oýna diýýär. Ýok. Ýok, adamlar, siz düşünmediňiz. Men aýdýan, haýsy satira bolsa, Oýnap bereýin diýen bolup, o taýda biri aýdýar, Nur kaka diýýär, Jeren kino oýna diýýär. Ýok, Jeren Durdyýewa diýip satirigimiz bar-a, şoňkyny oýna diýýär. Ol günlerde bir gün gabat gelersiňiz oňa, gowy artistimiz ol. Hawa. Ony oýnamaýyn. Hany ýuwaş-ýuwaş näme? Dur-dur-dur-dur näme? Onda poşalagyňkyny oýnaý. Ine-de, ine-de. Jeriňkini oýnamasaň, poşalagyňkyny oýnaý. Onam oýnamaýyn diýdim. Ol bolmaz ol. Biz ösen asyrda ýaşaýas. Siwilizasiýanyň ösen döwründe. Ýigrimi birinji asyr, altyn asyr, türkmeniň asyry. Asyr türkmeniňki galan halkyň nätjegini bilemok men. Onsoň ol bir biriňkini oýnasaň bolmaz. Men Jerenkini oýnasam, Jeren Poşalagyňkyny oýnasa, Poşalagam meňkini oýnasa. Ol nämä meňzeýär ol-a? Ýadyňyza düşýän bolsa, o SSR wagtymyz ors halky bilen yrsgamyz bir wagty, hany baş, ene dili gramatika kitapda, çagalaryň kitapjygynda, bilemok ikinjimi, üçünjidemi, erteki bardy, Şalgam diýip. Ýalňyşýan, şalgam. Barmy häzir kitapda şo? Şo gopman durşumy? Häzir ony gopararys. Az gelipdir. Ine ertekide şeýle ýazylýar. Bir bar eken, bir ýok eken. Bir baba bar eken. Onsoň babaň ýanynda mama bar eken. Men näbileýin näme iş edýänlerini. Garry. Baba bar ekeni, mama bar ekeni. Onsoň olaň agtygy bar eken. Onsoň agtyjagyň güjügi bar eken. Magtymguly atamyzyň It garamaz, pişik bakmaz, saçak ýazylmagan ýerde diýşi ýaly, saçak ýazylýan öý bolansoň, uly maşgala bolansoň, bularda pişijegem bar eken. Pişige bildirmän bir krysa syçanjygam ýaşaýan eken. Ol häzirem bar aramyzda şeýlemi, şoň ýaly krysalar. Şu sahnaň üsti ýalam mellekleri bar ekeni. Bular maslahat edip, hojalyk bolup maslahat edýärler, Geliň, şu ýyl mellegimize şalgam ekeliň. Ekýärler şalgam. Baba gelip bir gün seredýär, tüweleme gözüňe söweýin, şalgam başyna gören ýaly ýetişipdir. Şalgam men dogrusy iýip göremok. Ýöne nemeňkä diýende, bir hili şugundyr nedriskä meňzeş burça ýaly bir hili onsy ýok, neme edilýän, iýilýän ýeri Ýeriň aşagynda, onsoň munsam ýokarda. Ýok, biýara bolsa ýerde ýatmaz-a ol. Ol ballak diýen ýaly-la. Ýaşuly gelýär, baba, seredýär, hasyla durup dur, almaly hasyl, arzuwlanyp ýetilen pursat. Şu ýaşuly gowy aýagyny diräp, ýere, ýere diräp, şalgamyňkydan tutyp, Çekýär. Şalgam gopanok. Gülkünjem bolsa gopanok-da. Onsoň mamany çagyrýar kömege. Mama gelýär. Baba şalgamkydan tutýar. Mama-da babaňkydan. Nämä gülýäňiz-aý? Ýok, o babaň Şwaneriňki ýaly ruçkasy onda-munda ýog-a. Bilemok, dondan, syndan bir zatdan tutandyr-da. Baba şalgamyňkydan tutýar, mama-da babaňkydan. Iki bolup silkip çekýärler, şalgam gopanok. Agtygy çagyrýar, üç bolýarlar. Geldiler, baba öňki tutýan ýerinden. Hawa, mama-da bilýän ýerinden. Uly nemeden kiçi neme iýmän öwrener diýen ýaly, bulary görüp agtygam mamasynyňkydan üç ýol çekýärler, şalgam gopanak. Muny kitapdaky ýaly etsek wagtymyzy köp alar. Şonuň üçin şu gezek ýowara çykjak bolsa çagyralyň. Baba mamany Dur dur dur. Hawa nädenmiş? Hawa baba nä baba mama nädenmiş? Baba mama diýen bol Nur kaka diýýä şo şalgam goparlyşykda baba diýýä şalgamyň ýanynda mamany nädenini bilýän. Bulaşdyrma. Baba mama mama Ýok babaň özi baba. Bulaşdyrýaňlaý. Onuň mama. Agtyk, agtyk güjügini çagyrdy, güjügem pişigi, pişik geldi, syçanyň özi geldi. Hawa, bir gara bir gara bermedigiň ýüzi gara. Özi geldi. Indi ullakan güýç däbi. Altymy, näçe sanyk bolýar? Baba, mama, agtyk, güjük, pişik, syçan. Alty, şalgam bile ýedi. Orsuň azabyndan öňki harby gulluk nemesinde bir otdeleniýe, bölüm bolýar. Ýedi adam bolsa biri komandir, alty sansam Ýedi baş komandir bolýar. Alty bolup tutýarlar. Hä? Ýok, şalgamkydan däl. Şol şalgamkydan tutsa gopjak, şo bol gör türkmenligini edýär-dä. Baba şalgamyňkydan, mama babaňkydan, agtyk mamaňkydan, güjügem heýwanam bolsa bilýär-de agtygyňkydan tutýar. Pişigem güjügiňkiden. Syçanjygam Bildirmänjik pişiňkiden Üýşüge-de agzybirlikde çekýärler, goparýarlar şalgamy. Göräýmäge hiç zat. Artist ýönekeý wagt aldy. A muň şagynda başga zatlar ýatyr-a. Hä? Babaň şagynda däl, ýaňky ertekiň. Köp zat ýatyr. Oýlanyp görüň, alty sany ussa Jaý örýän ussa. Alty bolup bir jaý salsalar, 600 manada her kime ýüz manatdan ýetjek. Eger şony işçi güýji güýçlendirip, wagtam irräk gelip, gijrägem gidip, öňki ýaly aý bir gat göremese bolýa-laý diýip, bir gat gelende gymyldap, başy wagtam nas atyp ýatman işleseler, üç bolup şo jaýy salsalar, olara 200 manatdan ýetjek. Men beýdip näme isledim? Biz häzir sosializm ideologiýasynda terbiýelenen adamlar köpimiz ondan aýryldyk. Dagady. Indi biz hakyky bolmaly ýola, kapitalizm diýilýän ýola düşdük. Garaşsyz Bitarap Watanda ykbal, durmuş bizi her kimi öz ornuna goýdy. Öz awymyzy özümiz almaly. Öňki ýaly irden sekizde barsaňam 80 manat, dokuzda barsaňam 80 manat, barmasaňam 80 manat. O sebet hytyrrak bolsa öleňsoňam adyňa 80 manat. O ýok indi. Gaňryp almaly. Şu oturan mähriban il-günümiň dünýäň ösen halklaryna deňleşip, nirde zähmet çekýäň, näçe gün zähmet çekmeli, näçe manat almaly, puly sagat näçede hem kimden almaly konkretno. Düşünýäňizmi? Şu halkyň ösen halklara deňleşmegini isleýän. Ýaňky ýerde görýäňiz-ä alty sanak güýç. Şony şalgam tutýan ýeriňi gowy bilip gysymlasaň iki bolsaň goparyp bolýar. Alty güýç ýöne artykmaç stroý ol. Azabyňyz ýerine gowşup, awuňyzy agzyňyzdan aldyrman, çeken zähmetleriňiziň eşretini görüp, toýly günlerde, baýramçylykly günlerde zähmet üstünlikleri bilen beslenip şatlanýan günleriňizde birek-birek bile duşmak, size toý tutmak bize-de şeýle beýik halka hyzmat etmek nesip etsin diýip köpüň üýşen ýerinde meň arzuw edesim gelýär. Sag boluň. Nemede ýadyňyzda bolsa gyzlar, oglanlar. Dürli döwürde indi Nuryşka teatry ýylda bir gezeg-ä gelýäris Uştaýyk. Gökje obamyza. Gelýäs, Hudaýa şükür. Ýok, ýygjamladarys. Gelýäs. Yzygiderli çykyşlarymyza tomaşa edýänler owalam eşidendirler. Ýöne köp kişilerde ogurlanyp ýazylan kasetalaram bar. Gyzlaram, oglanlaram bilýändir, oglanlar. Oglanlar diýip bir goşgymyz bardy, ýadyňyzda bolsa. Ony gowy görlüp kabul edilipdi. Onsoň käbir satiralar, goşgular ösüp, uly bolýarlar. Käbiri ýonulyp-ýonulyp kiçjik bolýar, sandan galýar. Adamlaryň köpçüligiň sandan galyşy ýaly. Şu Oglanlar atly goşgymyz, Oglanlar. Ullakan boldy-da ikinji seriýasy dünýä indi. Birinji seriýasy goşgy, ikinji seriýasam satira ştoly. Men nämeliginem bilemok şuň. Häzir diňläp görüň oglanlar. Oglanlar, siz diňläň, men aýdaýyn, parzym bar. Parhyny biliň sogap günäň oglanlar. Diňleseňiz, erkek kimin karzym bar. Ýalňyş aýtsam, keçe görüň, günäm oglanlar. Çyndan dostuň bolsa, göwnüni ýykma. Duz iýen ojagyň gelinine bakma. Arak iç, çilim çek, hä? Wah, nädeýin? Onam çek.